ýollary bardyr. Hakykat sözlesem, hezreti işanlar, Nadana ýüz tüýsli ýollary bardyr. Hylapy şerg işde hetden aşanlar, Mejuslykdan beter hallary bardyr. Menahyýa magrur ýazy-gyşlary, Şerigata muhalyfdyr işleri, Tezbir üçin tesbih, hasa peşleri, Elmydam aldamak pälleri bardyr. Daşlaryn ak eýläp, Işleri gara. Milletiň ýüregne salýarlar ýara. Ýagşy görenleri han bilen töre, Mekir eglegen süýji tilleri bardyr. Zekatdan men etdi ýetim-ýesiri, Söýdügi baýlardyr, köpdür pirimi. Kim hüşür köp berse, şoldur habyby, Haramdan ýygnagan mallary bardyr. Talyby ketim etmez hakykat sözi, Işan şyhdan çykdy hiläniň gözi, Milletiň hamlygy köýdürdi bizi, Teselsel tor eden allary bardyr.